Assalamu alaykum mehwan internet seyirciler. Biz elbette bugünkü toy tutgan ağalarımızı, dogonlarımızı, yurdumuzda meşhur A-Capture video studiyanın adından yürekten kutlayas ve davaramızı oğudan arzularla devam edeceğiz. Bizden daşlaşma. Elbette mehvanlar biz davaramızı oğudan arzularla Halipamızın Türkmenistan'ın ad kazanan artisti Mergen Anı Muhammedov'un toy kutlularla devam edeceğiz. Halipa toyuklap berayın. İlkülelänäme davaran esasy sebäpkäri mehriban ýaşlar, janlar sag bolsun, ömürleri dok bolsun. Bagtly hem agdy bir durmuş ýaşamynyň hemraty bolsun. Görjeklerden goldan hem de Hudaý ýetirsin şular ýaly toýlar. Ne bakşym. Toydan soň öýlenýän oglan üçin näme goýa? Hemme de öňkedirlik ýok. Elbette durmuş ütgeýär. Grafik ütkeýe ýerge gelmeli wala. Durmuşa çykýanyňyz baran ýerine nähili özüni aldyrmaly? Birinci öýlene adamçylyk, ikinji öýlene hyzmaty bilen. Edilon ýalyagdaýyna bilemok, ony delal maşgalalar berilýär, zor bolmagy berýär-de. Ýollaşyna we paly bolup söýüp ýaşasa esas şo zat mukaýdyan mene. Mulayim bolmaly. Men özüm durmuş guramda, öýlenemde gelini özüm üçin alamakdy, enam atam üçin alýanny pasap edýärdim. Ne bakşym söýmek gowy, söýülmek gowy. Ölmek gowy. İkisem. Men pikirimçe söýülmek gowy. Ikisem o mukaýdyan mene, söýmegem, söýülmegem. Ştoya nähili laýyk goýardyňyz Alipa? Yüzüm bile orkadaýynmy? Ne şeýle laýyk goýardym. Böyle elim bile orkadaýyn. Şu döwletde ojak diýilmedi, amma toy bolsun diýip arzu edýäs. O şol toylarda da A-Capture studiýasynyň hyzmat etmegini tüýsürekden arzu edýäs. Hemen bir daha belli keselim gelýär şuň A-Capture studio ýokarky illi video düşürip otyrlar. İsmini üstünlük arzu edýän oglanlar sag bolun. Toýuňyza gaýsyn, Hudaýjan hemme toýdan ýetirsin, gutly bolun. 2020 diýilýär şu A-Capture studio. Biziňe günne gün aşağı awatlaşýan studiýamyz. A-Capture studiýada köp minnetdarlygymyz bildirýär. Sebäbi halkyň hyzmatyny elme damaşylar. Ediz adamlar her bir ýeriňiziň arzularyny A-Capture bilen ganatlanyp dursun. Janyň sag bolsun.